mehriban. Bu ýollar uzakdyr, menzilem uzak. Durmuşda köp duşya duýdansyz duzak. Şol duzakdan maňa ýetäýse gezek. Halas ýarim bolup gelýän mehriban. Mehribanym sen barynda, süýüňe ýarym kalbymda, seni birlik çyrag bolup ýanyp dur kalyp bagymda. Mehribanym sen barynda, süýüňe ýarym kalbymda, seni birlik çyrag bolup ýanyp dur kalyp bagymda. Bizim bir şany senelerimiz ýygy bellenip dur toy bayramlanmaz. Bizim garaşçylyk bayramçylygymyzyň 30 ýyllyk şanly bir ulu bayramçylygymyz ýetip gelýär. Garaşçylyk diýmegiň özü bir erkanalyk, görkanalyk, öz başdaklyk diýmek. Garaşsyz ýurtda göwnümizi galkandyran mehriban arkadamyzy şu bayramçylyk bilen gutlaýan mehriban arkadamyzyň ömrü dok bolsun, jany sag bolsun, ýurdumyz ilmidama parahat bolsun, baýdagymyz ilmidama belentden belent parlasyn, ýurdumyzda ilmidama toý bolsun. Köp sağ olun, jahanlygyň arzuňyza bizem ýürekden goşulýar. Şeýle toýly günlerde, şanly günlerde, bayramly günlerde diýdarlaşyp, birek-biregimiziň öz süýji arzuwlarymyzy, toý gutlaglary illeşlemede ýetirip durmak biziň hemmämize meýesser etsin. Janyňyz sag bolsun, dörejelüňiz güllesin. Dähmet ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da size madama üstünlik arzuw edýär. Bugunine garaşsyzlyk toýunyň öň siratyndan, şu owadan gözellikleň arasynda siz bilen töhfet etdik çaý başynda. Şeýle töhfetlerimiz dowamly bolsun, toýlar gutly bolsun, garaşsyzlyk bilen galkynan göwnümiz madama gülep etlensin. Janyňyz sag bolsun, bayramlary mutly bolsun. Sağ olun Yakup, şuun bir gızıklı gepleşiňizde çağırdyňyz. Öz arzuwlamy ýyleşlemede ýetirdim. Ilmidama işleňizde üstünlikler ýar bolsun. Köp sag olun jahanlyk. Bahtiyarlyk döwri, watan ganaty, ak ýollardan barýar balkyň agaty. Dähim paýhyzyňy, dünýäň zynnaty, siz watan ýüregi ýaşy arkada. Beýik maksatlaryna döwletiň balky, däde şähresanlar milletiň balky. Dünýä ýollaryna ýalkydan ýalky, siz watan ýüregi ýaşy arkada. Siz watan ýüregi, siz watan ýüregi, siz watan ýüregi ýaşy arkada. Siz watanyň şöhraşany, siz ýürekleň mehribany, siz zamanyň gahrymany arkada. Siz watanyň şöhraşany, siz ýürekleň mehribany, siz zamanyň gahrymany arkada. Anha, hormatly watandaşlar, biz bugun Sunugat Töhfet Teşkilatly Aýdym Tazy diýinçäş gepleşigimizi Türkmenistanyň at gazanan artisti Jahan Tagyba bilen taýýarlap size ýetirdik. Arkadagly döwrüň daragtynyň bilbili bolup taýraýan bagşylaň ýüreginiň owazy biziň hemmämize aýratyn duýgun döredýär. Bugun Türkmenistanyň at gazanan artisti Jahan Tagybanyň ýüreginiň çuňlugyndan gaýýan hoşluk bolan arzuwlar bayramçylygyň öň sirasynda siziň hemmäňize nur bolup paýlanýar. Şol nur arkadagymyzyň bize serpaýeden şu owadan döwrünni göwnümizde gül bolup göwerýär. Arkadag prezidentimiziň adyna alkyşly sözlerimizi ýollaýar. Sebäbi garaşsyzlyk bilen göwnümiz galkynyrdy, bitaraplyk bilen buýtonjymyz goşalanyrdy. Şeýle bagtyar ýurtda, asuda ýurtda, garaşsyz watanda bizi bagty döwletde ýaşaýan mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli işlerine madama üstünlik kemra bolsun, gadamlar batly bolsun, taçaklar datly bolsun, döwletli diýarymyzda bellenilýän şanly toýlar gutly bolsun. Mehriban adamlar şeýle ýaşy arzuw umidler we ýollap buňky gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.